yaşayışa dokuz edim. Söz başı. Salam hormatly adamlar. Sizin öýüňize awadanlyk we bol gazançlar dileýärin. Men özüm beýaş mowlid tanatmakçy. Size yaşayışyňyzy golanlarmak üçin dokuz edim diýip atlandyrylan maslahatlarymy bermek isleýärin. Maslahatlar ol akar suw ýalylar. Suwsan içer, suwsamadyk geçer. Durmuşyňyzy gowy tarapa ýetgetmek, gara zähmetden, agyr işlerden mydamalyk dyýmak isleýärmisiňiz? Elleriniz bilen iş etmeden pul gazanmak, gapçyklaryňyzy doldurmak isleýärmisiňiz? Egerde jogap hawa bolsa, onu serp dinleň. Dinlemezden öň kelläňizde günnelik aladalaryňyzy ýatdan çykarmana çalışyň. Meniň size aýtmak istedik zatlarym näme üçin bilmeňiz gerek. Onuň 3 tane sebäpleri bar. Birinji sebäbi, adam sutkada 8 saat gazanç edýär. Akadanyň puluny bilen 24 sagatlap soýar. Gurrun günnelik sarp edilýän kommunal çykdyjlarymyz, ýaşaýyş çaý kärenneti we salgytlary bardy. İkinji sebäbi, gazançymyz üýtgän ok, emma çykdyjlarymyz welin gynansak düýtgäp durýar. Eslenlik wagt hastalyk bolup biler, işden çykarylyp biler, ýöne çağalaryna harlamak, giyindirmek, elektrik, tow, suw, tebigy gazalanmak her gün başymyzda. Nähili ýagdaý bolanda maşgalamyz näde pulsuzlukdan gormaly, näde mali erkinligini gazanmaly. Üçüncü sebäbi, ýaşaýyş gün geçdigiçe gymmatlaýar, kynlaşýar. Ýadyňyza salyň, 2010-njy ýylda $100 nämeler satyn alyp bolýardy. Häzir nähili? Iň gowy bolanda 10-dan 1 bölegi. Ýa-da düşünmeli zadymyz hem bu puluň iň gowy işgärdigi. 24 saat siz üçin moduny işläp biljekdigi. Pulu özüňize işgär edip almany öwreniň. Ýogsa bilýän elini işlär. Bilimli adam bu cüz diplomly adam däl adamlar. Baý adam bu maksat okkunly, üstünlükli, pulu kän we köp pul gazanmak başarýan adam. Ýöne ýetäti ýatda saklamaly adyňyz. Baý adam pul üçin işlemeýär, a pul onuň üçin işleýär. Baý adamlaryň öz boşly ýetgeşik bir pikirlenşi bar. Köp pulunyň bolmagyna garamazdan olar işlemesini bet etmeýärler. Egerde baý adam elinden ähli pulny alsaň hem belli bir wagtyň geçmegi bilen ol ýene-de baýýar. Emma gary adam köp pul almagyna garamazdan gyýyk wagtyň içinde ähletini soýar, ýitirýär we ýene-de garyp galýar. Baýlyk we garyplyk bu adamyň içki pikirlenşi, ýaşaýyş durmuşyny alyp barşy. Köp adamlar şeýle diýerler: "Mende köp pikirlerim bar, tekliplerim bar, ýöne pulum ýok. Pulum bolan bolsa köp saatlar ederdim. Onsuz güýjüm ýok, elim aýagym bagly. Haçanda hereket et, pulun wagtyň geçmegi bilen bolar diýip maslahat bereň dolin. Başlangyç pulun bolmasa näme dip bolýar diýip jogap berýärler. Ilki maňa pul beriň, ondan soňra hereketim görersiňiz diýerler. Ol adamlar bir işler etmek üçin başda pul gerekligi, öden köp pulun bolmaly bar düşünjeleri bar. Ýöne iň üstünlikli adamlaryň tejribeleri bolsa düýünden tersine diýerler. Öz hususy bilimi ulanyp, üstünlikli adamlaryň tejribelerinden uğralyp bu gerekli bilimleri, prinsipleri uğralyp, ýeticileriniz ýokarlanýar bilersiňiz. Görüp otursaň gazanç etmekden, ýani pul gazanmakdan, pul ýitirmän saklamak kyn ekeni. Öz mümkinçiligiňiz puldan ýokarda goýuň. Şonda pul size geler we gullyk eder. Bir gezek bir adam deňiziň kenaryna seýledip ýören wagty, kenarda bir adam görýär. Ol adam egilip bir zatlar eline alyp deňiziň içine dňyp duran. Bu adam onuň ýanyna baryp näme diýäniň sorapdyr. Deňizde güýçli tolkun bolan makaly bu deňiz ýyllar diýip atlandyrylýan gizlik janarlar kenara çykypdyrlar. Deňiz suwunyň ýygyna çekilmegi bilen gowry ýerde galypdyrlar. Bular deňiziň içine atmadan gowry ýerde öljekler diýen. Ýanyna gelen adam
bu deňiz ýyllarlarynyň sanynyň gaty köpdigini, ýani olaryň hemmesini halat edip bilmek asla mümkin däldigini aýdypdyr. Onda ýanky adam ýylgyrşy garap, eline ýene dor deňiz ýyllaryny alyp, suw atypdyr da şeýle diýipdir. Bolmanyna şunuň adurmuşy ýitgärde. Meniň her şeýle pikirlerim bar. Bu berjek maslahatlarym bolmanyna bir maşgalaryň durmuşyny gowy tarapy ýitgedir. Egerde şeýle bolsa meniň adamyň ýerine düşdigi bolar. Näme sebäpden 9 ýadım 9 san maslahat bermek istedim. Çünki 9-umyzyň düzegi bolmagyny, ýaşaýyş şertleriniň ýokarlanmagyny isleýärim. Bu dünýede täze iş ýerlerini açyp täze hyzmatlar we harytlar döretmegiňi isleýärim. Adam zat ýaşaýyşynyň gowlanmagy üçin siziň hem boşandygyňyz bolup biler diýip pikir edýärim. Gynansak da adamlaryň köpüsiniň ýokary bilimleri ýok, daşary ýurt dillerini bilmeýärler, kitap okumaýarlar. Men geçen deni gide olaý kitap okudum. Durmuşymyzda kitaplaryň roly gatyly. Elbetde gerekli kitaplar okumaly, uşdan tutma däl. Kitaplaryň köpüsi daşary ýurt dillerini ýazılan. Pul barada pulun kanunlary, ýaşaýyşymyzda pulun roly barada türkmen diline kitaplar gatar. Halkymyzyň köpüsiniň ingliz, rus dillerine kitaplar okumanyň mümkinçiligi bolmanyny üçin türkmen diline kitap ýazmagy ýüregime dugdum. We geçen ýylyň noýabr aýyna ýakymsy hakykat we gelçege ýaty ýol ady bilen kitap ýazmaga başladym. Ol ýazgylarymı kitap görnüşinde çap etmäge ruhsat beriljekmi ýa-da ýok bilemok. Nesibedir. Ýazgy işler dolda ýança 2 ýyl gerek boljak. 2 ýyl diýmek gaty köp wagt. Bize bolsa bir gün. Ýaşaýyş her gün geçdikçe kynlaşýar, gymmatlaýar. Şu sebäpler gözüňi tutup gyzgaça çopan diline 9 ýadım. Yani kitap okuma mümkinçilikler bolmayan adamlar üçin, kitap okumany sevmeýänler üçin audio görnüşinde internet sahypalaryny ýaly etmege karar berdim. Dokuz adım. Her adım biri bilen baglanşykly. Bu ýazgyny 9 gezek diňleseňiz has gowy ýadyňyzda galar we gündelik durmuşyňyza gerek girer. Egerde bu maslahatlar durmuşyňyz bolanmana başlasaňyz, men ýüregimden anýaryn. Siziň ýaşaýyşyňyz diýip göter gowy tarapy ýitgär. Täze özümde başdan geçirýärin. Tuğulum halkymyzyň içinde alımly bilimli üstünlikli adamlarymyz da köp. Bu ýazgyny diňläp soraw jogap alşmak maksady bilen ýa-da teklipler bilen biziň bilen habarlaşmak isleýän watandaşlarymyza taplar diýip umyt edýärin. Şeýle bolsa men begenerin. Çünki siziň hemmäňizde meniň üçin halypasyňyz. Ähliňizden öwrenmeli, almaly tejribelerimiz bar. Her insanyň da gowy taraplary bar, öwge manatyp ýerleri bardyr. Ýene-de bir zat. Meniň esas gyzyklanýan 2 temam bar. Bir biznes, beýlekde maşgala gatnaşyklary. Şonuň üçin sizden haýyş edýärim. Din arada ýa-da döwlet syýasatlary arada meniň bilen soraw jogap alşmakçy bolmaň. Men dinnar däl, syýasat diýip syýasatçy däl. Men bir musulman benneti. Sizi hormatlamak bilen beýaşmagly.